Häkimetler avtomagistralın uğrunak barlyg nokotlarynyň sanyny artdyrýar. Sürüjiler polisiýanyň ýol güdäwçiligi gullugynyň işgärleriniň sorayan para peşkeşinden şikayet edýär. Maraş-Gawas şäherleri avtomagistralanyň uğruna pandemiýa hereket çäklendirmeler döwrüne açylyp soňra ýapylan iki polisiýa postu gaýtadan peýda boldy. Ýurdun kanun goraýjy edaralar mara sebitine polisiýanyň barlyg nokotlarynyň sanyny artdyryp howpsuzlygyň güýçlendirilmeginiň sebäplerini köpçülige ma'lum etmeýärler. Sürüjiler polisiýanyň ýol güdäwçiligi gullugynyň işgärleriniň barlyg nokotlaryna para horluk bilen meşgullanýanlyklaryna habar berýärler. Bular Wanada Datyk radiosynyň habarçysy sebitden habar berýär. Ýol uğruna ýerleşýän öňkü polisiýa barlyg nokotlarynyň üstüne ýetirýän täze polisiýa postlaryna sürüjilere görä polisiýanyň meşgul bolýan paraxorlugynyň germi yerli ýaşaýjylarda gahar gazap töredýär. Köçe ýol hereketiniň düzgünlerini we talaplaryny bir kemsiz ýerine ýetirýänliklerini aýdýan sürüjiler gaýtadan açylan barlyg nokotlaryny ýol polisiýasynyň sürüjilerden gösgöni para soraýanyny aýdýarlar. Gizlemän gösgöni 50 manat para soradylar diýip ulogy polisiýanyň barlyg nokotyny kanun goraýjylar tarapyndan saklanan bir sürüji Adatyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Bu iki post gaty azar berýär. Egerde her posta 100 manat para berseň asla sürüjilik şahadatnamaňy hem soramaýarlar diýip beýleki bir taksi sürüjisi Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Polisiýanyň ýol güdäwçiligi gullugynyň gaýtadan dikelden iki post Mary şäher bilen Oguzhan etrawynyň arasyna ýerleşýär. Oguzhan etrawynyň ýaşaýjylary esasan pagtaçylyk, däneçilik ýaly ekrançylyk işleri bilen galyp etdi, maldarçylyk bilen meşgullanýarlar. Etrawyň daýhanlary polisiýanyň taýagynyň bir ujunyň öldürüne de degenligini aýdýarlar. Käbir daýhanlar we çopanlar her gün öldürünün kärini ýerlerine ýa-da maldarçylyk fermalaryna awtoulawda gatnaýarlar. Polisiýa olaryň awtoulawlaryny saklap daýhanlardan pasport ýa-da lukmançylyk kepilnamasyny talap edýär diýip bir ýerli ýaşaýjy aýdýar. Adatyň habarçysy polisiýa işgärleriniň resmi namy görkezip bilmedik sürüjilerden para talap edýänligini habar berýär. Türkmen häkimetleri Maraş-Gawas avtomagistralanyň uğruna barlyg nokotlarynyň sanyny artdyryp howpsuzlygy güýçlendirmekleriniň sebäplerini köpçülige ma'lum etmeýär. Täze polisiýa postlarynyň ýerleşýän ýeri bolan Oguzhan öňkü Gulonlu şäherçesi Türkmen-Iran serhedinden 70 kilometr töwerek aradaşlykda ýerleşýär. Oguzhan etrawynyň çägini Tejen Sarax Maşat demir ýoly, Maraş-Gawas avtomagistraly we ýurdun eň ýeri Garagum kanaly kesip geçýär. Şeýle-de etrawyň demir gazygyna şatlyk gazgysyjy desgat ýerleşýär. Türkmenistanyň Günnogor Günwatar gaz geçirjisi şatlyk gazgysyjy desgatynyň göz başalýar. Günnogor Günwatar gaz geçirjisi ýurdun Günnogor gaz ýataklaryna tebii gazy Türkmenistanyň Hazarýaka sebitlerine geçirýär. Häkimetler ýurdun ulaw çatragyny ýerleşýän we möhüm ýanygyş desgatynyň ýerleşýän sebitlerine polisiýa postlarynyň sanynyň artdyrylmagyny we howpsuzlygyň güýçlendirilmeginiň sebäplerini aýdynlaşdyrmaýarlar. Şol bir wagtda Mara welaýatynyň çägine täze polisiýa barlyg nokotlarynyň gaýtadan açylmagy Türkmenistana ýol hereketiniň howpsuzlygyna bagşlanan bir aýlygyň dowam edýän wagtyna gawat gelýär. Üstesine Adatyk radiosynyň habarçysyna görä gaýtadan açylan postlardaky polisiýa işgärleri sürüjilerden adat bolşýaly diňe bir sürüjilik şahadatnamasyny sormak bilen çäklenmeýär. Eýsem kärini ýerlerine gatnaýan daýhanlardan olaryň kärini ýere ýetişligini suwd edýän kepilnama, şahsiýetini anyklaýan resmi nama we lukmançylyk kepilnamasyny talap edýärler. Yerli ýaşaýjylar polisiýanyň täze barlyg nokotlarynyň gaýtadan açylmagyna diňe ýol polisiýasynyň sürüjilerden para almak tejribelerini berjay etmegi hökmüne garaýarlar. Para vermedik sürüjilerin ulaglaryny diýesine jerime drolgalaryny alyp gidýärler. Eger jerime drolgasyna gitmekden boyun gaçyrsaň, sürüjilik şahadatnamaňy alyp galýarlar. Sürüjilik şahadatnamaňy izin almagy barsaň 500 manat para soraýarlar diýip bir marly sürüji Adatyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Türkmenistan 2014-nji ýylda kabul edilen korrupsiýaga garşy hereket etmek hakyna kanuny we Türkmenistanyň Jinayet kodeksiniň korrupsiýa maddalary döwlet gullukçylaryny öz wezipelerinden hyýanatly peýdalanyp para, pul, sylyk we beýleki serişdeler kabul edip almagy gadagan edýär. Şol bir wagtda türkmen kanunçylygy korrupsiýa bilen bagly jinayetlaryň duýdurulmagyny talap edýär we düzgünleşdirýär. Ýöne Türkmenistan korrupsiýa boýunça halkara hazabatlarda dünýä ýurtlarynyň arasyna pes orunlary elýär. Adatyk radiosynyň habarçysy ýurdun ähli pudoklaryna para horlugyň hökm sürýänligini, tanış biliş para peşkeş bilen bagly korrupsiýa hadisalarynyň giň ýaýranyny aýdýarlar. Ýol polisiýasynyň sürüjilerden para almagy ila tarapyna köplenç tas norma öwrülen tejribe hökmüne kabul edilýär.